Türkmen Üniversitesi bilen Westminster Üniversitesi iki diplom maksatnamalaryny işe girdiler. Halkara insanperwer ilmlary we Ösüş Üniversitesiniň wekileti Londona amala aşyran saparynyň dowamyny Westminster Üniversitesiniň ýol başçylary bilen gepleşikler geçirdi. Duşuň esas netijesi 2+2 we 1+1 görnüşindäki iki diplom maksatnamalaryny döretmek boýunça anyk ädimleriň ara alyp maslahatlaşylmagy boldy. Britaniýa Ýokary Okuw Mektebiniň prorektorlary Andrew Lin we Dibiash Anand hyzmatdaşlygy giňeltmäge taýýardyklaryny tasdikladylar. Taraplar alys çalyş maksatnamalaryny gysga möhletli Thomas mekteplerini we esas ugurlar boýunça bilelikdäki online okuwlary ýoly goýmak barada ylalaşdylar. Şeýle hem akademik ingliz dilini okutmak boýunça tejribe alşmak we täze bilim usullaryny ornaşdyrmak meselelerini aýratyn üns berildi. Duşuň ahyryny diplomatik ýollar arkaly resmi ylalaşyklar taýýarlamak barada çözgütler kabul edildi. Sizi dünýäniň hemde ýurdumyzyň täzelikleri gyzyklanyrýarmy? Onu Türkmen portal bilen galyň. Bize agza bolmaklygym unutmaň.